Koronavirusun ýurtda ýeki hadisasynyň hem resmi hasaba alynmandygyny öňe sürýän türkmen häkimetleri Lewap vilayatynda ilata COVID-19-a garşy 3-nji booster tanzymlaryny urup başladylar. Munyň bilen baglylykda daşary ýurt kampaniýalarynda isleýänlerden, şeýle-de ýurdun beýlik tebitlerine syýahat etmek dileýänlerden booster tanzymyny urdurandygy barada güwanamy soralýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan raýatlar munyň saglyk saklaş idaralarynyň ençemesinde korrupsiýa hem ýol açandygyny bilýärler. Türkmenabadyň 6 sany saglyk öýünde köpçülikliň ýagdaýda Russiýanyň Sputnik Light sanjymyny urýarlar. Farap etrawyna girmek ýa-da onuň daşyna çykmak üçin 3-nji sanjymy urdurandygyň barada güwanama soralýar. Lewapdan Aşgabat'a gitmek üçin resmiler tarapyndan tasdiklanan ruhsatyň bolsa-da indi ýanky güwanama şeýle-de möhleti 72 sagatdan geçmedik COVID-19'a garşy negativ test soralýar. Dip faraply ýaşaýjylaryň biri 14 fevralda atlandyrylmasalyk şerti bilen Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistan geçen ýylyň iýulynda COVID-19 waksinasyny hukman etdi. 23 dekabrda Türkmenistanyň Saglyk goraýş we derman senaty ministrligi häzirki wagtda ilaty köpçülikliň ýagdaýda urulýan Sputnik Light waksinasyny bellige aldy. Munyň ertesi güni Russiýanyň Aşgabatdaky elçisi Aleksandr Blakhin öz ýurdunyň Türkmenistana 10.000 dozada Sputnik Light tanjymyny mut bermek meýillistirýändigini ma'lum etdi. Azatlyň habarçysy booster tanjymyny urdurmak talabynyň daşary ýurt kampaniýalarynda, hususan da wagty tertibinde isleýänlere hem degislidigini, emma adamlaryň akymynyň köp bolmagy sebäpli munyň durulup bökdünçlikleri şol sanda para alym berim ýagdaýlaryna hem ýol açýandygyny belledi. Saglyk öýlerinde bugünler uly nowatlar döredi. Diňe daşary ýurt kampaniýalarynda dähmet çekýän müňe golay adam 3-nji sanjymy urdurjak bolup alada galýar. Emma sanjymy urduranyň bilen de degişli güwanamany wagty bilen aljagyň gumana. Saglyk öýleriniň işgärleri blanka ýok, kagyz ýok, kompýuterde mesele bar diýen ýaly bahanalar bilen ketelhanada 4-5 sagat garaşdyrýarlar. Emma işgärler goşmaça näresmi töleg etseň, ýagny para berseň, onda şol wagtyň özünde güwanamany ýazyp berjekdiklerini duýdurýarlar. Dip degisli güwanamany almak üçin 50 manat möçberinde para berendigini aýdýan ýerli ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Ýokarda beýan edilýän ýagdaýlar dogrusynda ýurdun şeýle-de Lewap vilayatynyň saglyk saklaş idaralarynyň kommentariýa almak başartmady. Azatlyň habarçylary ýurdun beýlik tebitlerinde şol sanda Aşgabatda hem köpçülikliň waksina tanjymlaryny urmak kampaniýasynyň alınıp barylýandygyny tasdiklaýarlar. Türkmenistanda resmi taýdan hasaba alynan waksinalar Russiýada we Hytaýda öndürilýär. Rus ilçisiniň dekabrda beren maglumatyna görä, Türkmenistana 600.000-den gowrak dozada Sputnik V sanjymy we uly bolmadyk mukdarda Ipivak korona sanjymy uradylypdyr. Mundan başga ol Türkmenistanyň Saglyk goraýş we derman senaty ministrligine salgylanyp, ýurtda şol pursatdaky ýagdaýlara laýyklykda ilatyň 80%-na sanjym edilendigine aýtdy. Emma ýurdun saglyk wekilleri Rus ilçisinden tapawutlykda öz ýurdunyň raýatlaryna sanjym kampaniýasynyň alınıp barylşy barada açyk maglumat bermeýärler. Azatlyň bu baradaky soraklaryny hem jogapsyz goýýarlar. Türkmenistan şu wagt içinde öz çäginde resmi taýdan hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almady. Ýöne pandemiýanyň dowamında hukmany maska rejimi, sebitara hereket çäklendirmeleri ýaly mejburi düzünleri ornaşdyrdy.